Cuma suresi. Cuma suresi Medine'de inen sürelerden bolup, ol 11 ayetden ibaretdir. Bu surenin 9. ayetinde Cuma namazının farzı aýdylýanlygy üçin oňa Cuma diýip ad berilipdir. Bu surede Muhammed aleyhisselam'ın peygamberliğinin adamda peýdasy, Yahudilaryň özlerini beýleki milletlerden artyk hataplap, bu düşünjelerini dinlerini hem ornaşdyrmakçy bolandyklary we onuň ziýany, şeýle-de İslam dininiň bütün insanlyga gujak açýan ibadet düşünjesi barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zatlar, Melik, hükümdar, Kuddus, mukaddes, Aziz, kudrety güýçli ve Hekim, hikmet eýeti bolan Allah'ny tesbih edýär. Ol aglawas bisowat insanlaryň arasyna özlerinden bolan bir ilçi iberdi. Bu ilçi olara Allah'ın ayatlaryny okap berýär. Olar inançlaryny we hal hereketlerini ýetirýän deperlerden päkleýär. Olara kitaby hem de hikmet öwredýär. Olar mundan öň äskär tert ýoldadylar. Ol Allah peýgamberi olardan müminlerden heniz özlerine goşulmadyk bolan beýleki insanlara hem iyi berenler. Taýyk ol Allah gudrety güýçlidir, hikmet eýetidir. Bu Allah'ın padly keremidir we onu öz isläniне berer. Allah uly padly kerem eýetidir. Tewratyň hükmüni insanlara ýetirmek we onuň hükümlerini berja etmek garamatyny göterip kabul edip, bu garamaty göterip ýerine ýetirip bilmedikleriň misaly bir näçe jild kitap göterýän eşekýalydyr. Allah'ın ayetlerini yalan hataplanlaryň düşen ýagdaýlar nähilli erbetdir. Allah beýle zalimler kowmuna hergiz dogry ýola salmaz. Olara ey Yahudiler, siz özüňizi beýleki insanlardan artyk hataplap, Allah'ın dostlaryňyzy öňe sürýärsiňiz. Eger siz bu aýdan zatlaryňyzda dogurçul bolsaňyz, hany ony ölümi arzu edin-de diýip aýt. Emma olar elleri bilen etmişleri sebäpli hiç haçan ölümi arzu etmediler. Allah zalimleri gowulýandyr. Ey Muhammed, sen olara sizin gaçýan ol ölümüňiz sizi hükmän tapar. Soň hem siz göze görünmeýän we görünýän ähli zady bilýän Allah'yň ýanyna dolanyp getirilersiňiz. Ol sizin eden işleriňizi size habar berer diýip aýt. Ey iman getirenler, siz Cuma gününe Cuma namazyna çağırılan badyňda Allah'ny ýatlamaga namaza howluň, sewda satyk işleriňizi taşlaň. Eger biler bolsaňyz, bu sizin üçin hat haýyrlydyr. Namaz oturandan soň bolsa yer ýüzüne ýaýraň, işleriňizi berja edin we Allah'yň padly kereminden netibaňyzy gözläň. Halas bolmaňyz üçin Allah'ny köp zikir edin, ýatlaň. Olar sen hutbada dik durkan bir sewda ýa-da bir biderek güýmenje görüp, ol ýere tarap gidip seni taşladylar. Olara Allah'yň ýanyndaky ahiretde bar bolan netibe bu ýerdäki güýmenjeden we sewdadan elbetde hat haýyrlydyr. Allah ırskar berýänleriň iň haýyrlysydyr diýip aýt.